sana. Men ne edip taşlanaldığını görkelerim sana. Sen etişime gerek. Ediydim şeydip toy edip meni terk etip gidiverecek mi? Ay balam ana aydaman ama men ecem üçin alyan onu. Yani öýe hyzmatkar üçin slujanlyk etmek üçin alyan. Owalyn men näme deýin? Ay balaya ken sen men seýýäňe. Owa balam. Owa balam men diňe sen. Dur men. Wah, kendin bunu da kendin. Ediydim şeydip meni terk edip toy edip gidiverecek mi? Ay balam men seni owuryan o. Ol owuryn. Yani ecem üçin alyan öýe bir gerekdir apasynda ýumok üçin, gapga ýumok üçin. Men diňe sen söýýän balam. Balyaga toydan soň itgäými? Balam üýtgäp dönsün. Toyuňa saat ederin bu sesi. Ediydim şeydip toy edip meni terk edip gidiverecek mi? Ay balam ana aydaman ama men ecem üçin alyan onu. Yani öýe hyzmatkar üçin slujanlyk etmek üçin alyan. Owalyn men näme deýin? Balaya ken sen men seýýäňe. Owa balam men diňe sen owuryan. Eliň näle o? Ayır elini. Eliň näme üçin alaňok? Men näme deýin? Ejem alyp berýän da, aslynda bilýän sen owuryan, bolup dönsün näme? Her naçar aktarın göz yaşını her damca sanalyandır. Men öýdäkileri näle düşünürdim, aýtdym öýden çykyp gitjek şogy ýitmaňa gerek diýip. Diňlän oklar men näme deýin? Bilýän men sensiz ýaşap bilmän. Näle adam olsun, insaf bir var mı sende? Kılın şu ecemden gürleşecek ne tutuldu ala. Ala yalı da meydan ne tutuldu koymuyor ola. Bolan da ne dertler ayça? Oğlum, bize mä kakamla bir massaga geldik. Ertek günü özüň ýaşaşmaly oğlum. Hala sen gaýdyň ama ergek beýlelik kimde sonra ýa-da gördük kakamla. Yok, o ece ola ala yalı. Ala ola. O men siz öýörün soňra men gürleşýär ama. Yalan sözleme. Bize sonra ýa-da gatdygon goýdy eken. Almajak bolsaň näme üçin bir benden biriniň gaýdyny beýdip Allah görsün seni. Ece oýdy menden gowtan ýa. Ne gol men pulum üçin, maşynym üçin gürleşip ýör. Daja saklarını da koyan takdirini elini şeyden var men edip. Birini ağladıp özün baklı olurunu etme oğlum. Gayrat et ece öz diyenin kıydını kartlarım bana şöyle yetik. Amam can geliyor. Kıydım ben amamın eceti. Ben sana eni yürümle kadar diyecek. Sen ertek gün ağlanıp görme beydim. Söýşän kıydın alıp berelliğine de yok ece gerek geliydi. Kıydım mene sana dedim öz boynumdan ayrıyan. Senin görçün kov olsun. Ertek gün bizi yazgarma kıydım. Eşitýäň meni? Durmuşy tarana men öýlenenim bilen. Men seni gowurýan, özüň gowuna sen durmuşa çykanyň bilenem durmuşy tarana. Men o gyýdy alanym bilen men onu gowurama öýdäkler alyp berýär. Sen ýaly egoist insapsızlar üçin näçe ýaş meşgul bolar ikili. Men sen diýen samsyjak oýnatylja binam syzlaňdan däl, men özüm sylaýan. Şeýdip näçe sany özüň bagyny ýatyrýaňyz. Men hemme zatdan habarlaýjam, maňa hemme zady aýdyp berdi. Ennem gaýdyp öňümden çykaýmam.
Şunlarca kendi araştıramaydım. Çare, men bari işini seninle aylap görmekten, öyle bir edem işim yok ki. Valla bundan sonra hallanmasana. Ne futbolu mu da olur. Esasında kimiz baktı ol futbolda ne futbolda. Ha kamlenin böyle var en böyle sök. Alper diyecek ne futbolda lan. Biliyor musun sen yani? Çare, men toya sayardım sen nereden bilýän? Men okujak, emkaz, yaşayacak, görjek, gezjek, çare. İşin ýa-da Sen bak tuttar. Sen bak tuttarsın bunlar ne yan bolýarsan? Hani o kısa yürüyümüz bize. Şuna mı oksana? Ne de olsan diyor. Bolu çare. Wagtymyny bitmedi. Her ne şeyden varsa bunlar maneni benim bunlar diye. Geldin mi? Yaman kâni araştırayım. Berdi sen saklayan da men näme diýenim? Ne mi diyorsun? Şor çağı urumlara bilýän berdi. Belli sinekten bana ne yapacağım böyle? Berdi onan men başaramam. Eredim sen nabrada tutapsara. Köp wagt gerek mi? Ben karışmana halam yok. Böyle gayrat ettirarız. Tayına koyanırlar. Öbür kaç çörek buraya. Selamünaleyküm başlık. Aleykümselam. Tayar mısın? Tayar. Ne bana taraf? O başlık. Zarayatlı hani? Ben almadım başlık. Nasıl kim yiyordu? Ben dedim başlık. Ben şunur ya. Bana tarafı kim bilemeyle çık oluyor? Ben almadım. Krisalon gitti barda o var. Det bom. Dengelim diyse çık olsun. Halal ise Ben bom. almadım ben alam nasıl? Uçura var mı? Akşam açıldı yer ne oy? Bolya mı? Oldu. Medos akşamları ettin ben aldım. Ben almadım. Ben enetam böyle terilermedi. Soğukta 10 tane tapsamam. Halal tapmanı öğrettiler.